Salam hormatly vatandaşlar. Sizin bilşiniz ýaly Türkmenistanyna 11 fevralda Türkmenistanyň Nowatdan daşary milli geňeşi geçdi. Şol milli geňeşde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz wezipetine gidýändigini oglan etdi. Geçirilen milli geňeşiň we ul halkyň öňünde Gurbanuly Berdimuhammedow men öz wezipemden gitjek, inni ýoly ýaşara bermeli. Daşyndan opozisiýa gelse gelsin we dalaşar bolup taýlawla gatnaşsyn. Bize demokratik taýlawlar gerek diýip teklip berdi. Şol sebäpli ertesi 12 fevralda Türkmenistanyň mejlisiniň ýolbaşçysy Gulşat Mamedowanyň çykaran karary boýunça Türkmenistanyna 12 martda prezident saýlawlary geçirmeli diýip metbuatda aýdyrly. Mejlisiň ýolbaşçysy Gulşat Mamedowa bu karary Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 81-nji maddasy we saýlaw kodeksiniň 86-njy maddasy laýyklykda karara gol çekdi. Şondan soň bir gün geçmäke demokratik opozisiýanyň wekilleri ýygnanyp Erkin Türkmenistan Radio TV toporunyň inisiatiwasy boýunça ýene gelen aktivistleriň we türkmen grajdanynyň isleги boýunça meni 12 martda geçiriljek saýlawlarda Dağla şäher hökmüne saýladylar. Hakykatdan Türkmenistanyna özgertmeler bolmana mümkinçilik bar diýip men prezident saýlawlarda Dağla şäher bolmak üçin hemme dokumentlerimi ýygnap Türkmenistanyň Parijdaky ilçihanasyna we Türkmenistanyňky saýlaw merkezine hasap almana uğratdym. Onda da hoşal bolman Türkmenistanyň aktivistleriň üstü bilen saýlawlar merkezine meniň Dağla şäher dokumentlerimi eltdirdim. Menden başga da opozisiýanyň beýlik wekilleri Dağla şäherlik bolmak üçin öz dokumentlerini Türkmenistanyň saýlaw komissiýasyna uğratdy. Bizim bilen ne de habalaşan boldy, bize ne de jogap berildi, biz ne de jogap albildik. Bizi resmi taýda ne de hasap aldy. Bu bolsa ýene de Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňküsi ýaly halky we bütün dünýäni allap ýörenini görkezýär. Bu saýlawlar gatry wagtda geçiriler. Hiç kim hiçtat edip yetişmedi ýaly. Dime öz oğlunu goýmak üçin geçirilýär. Hatta içinde saýlanan Dağla şäherleriň ýülleri hem onu tasdikleýär. Hiç bir Dağla şäher öz agitasiýa kampaniýasyny alyp baryp bilmedi. Etdirmediler hem. Bu saýlawlar 30 ýyllaky geçen saýlawlar ýaly falsifikasiýa edilip, sesler ogurlanyp, halkymyzy we dünýäni allap bir maşgala döwletimizi ogurlaýandygyny görkezýär. Şul videolarda meniň ýiberen dokumentlerim görünýär. Ünsürin, hormatly vatandaşlar. Hemme dokumentleri bolmaly ýaly taýýar edip men ýiberdim. Salam hormatly vatandaşlar. Ine men Murat Gurbanow Dağla şäher hökmünde prezidentlik saýlawlaryna dokumentlerimi ýiberýän. Ine şu dokument Türkmenistanyň Merkez Saýlawlar Komitetine gidiyor. Yani Türkmenistanyň saýlawlar merkezine. Ine şu dokumentin üstüne protokol, ýygynyň protokolu goşulýar we Türkmenistanyň boýunça ýa daşynda men hemme maglumatlarym boýunça ýürütüleşdirilen Dağla şäheriň maglumatlary diýip 5-nji dokument goşulýar. Jemi 5 dokument. Ine birincisi şul, ikincisi arzam, üçüncüsü pasportyň kopýalary. Men Türkmenistanyň graždanlygyny, men pasportyň möhleti geçmedikdigini. Dördüncü Dağla şäher boýunça maglumatlar we 5-nji ýygynyň protokolu, wypiska iz protokolu ýygynyň protokolunyň bir bölegi, netijesi ýiberilýär. Ine şu ýaly 5 dokument ýiberilýär. Şu dokumentler Türkmenistanyň saýlawlar merkezine we Parijdaky ilçihanaň ýolbaşçysyna gitdi. Дорогие туркменистанцы, вот документы, которые будут отправлены в Центральную избирательную комиссию Туркменистана. Здесь я не показываю специально протокол собрания, где меня избрали, выписку из протокола собрания. И здесь нету еще одного документа. Это все документы здесь. Значит, заявление мое о том, что я хочу принимать участие в выборах президента Туркменистана, который назначен 12 марта. Мой пресс-релиз, значит, выпущенный пресс-релиз, почему меня избрали, на каком основании, как выдвинули, копия моего паспорта и
сведения о избирателе. Плюс к этому есть протокол. Выписка из протокола не могу вам показать, потому что не имею права в настоящее время. Вот эти документы отправлены в Туркменистан, в Центральную избирательную комиссию Туркменистана и в посольство Туркменистана для прохождения всех процедур в соответствии. Hormatly vatandaşlar, görüşüňiz ýaly demokratik opozisiýanyň dağla şäherlerini saýlawlara goşmadylar. Bul geçirýän çäre saýlawlar dälle Gurbangulynyň öz ogluny belileniş saýlaw skemasy. Şonuň üçin demokratik opozisiýa bu saýlawlary hasaba alanok we halkymyza ýüzlenýär. 12 martda Türkmenistanda geçirilen saýlawlar bikanun we hasaba alınmaly. Serdar Berdimuhammedow açık saýlawlary geçirip prezident bolup bilmedi. Saýlawlar falsifikasiýa edilip, adamyň seslerini entek saýlawlar gelmäke, o 12 mart bolmaka ogrulanyp geçirildi. Serdar Berdimuhammedow halkymyz golanyp. Şonuň üçin Serdar Berdimuhammedow utsa ol halkyň saýlan prezidenti däl. Gurbanguly Berdimuhammedow hiç ýere gitmedi. Diňe özüne kömek diýip usileniýa hökmüne ýanyna öz ogluny prezident edip goýdy. Indi biz halk bolup diktator Berdimuhammedowa garşy görüşimizi dowam etmeli we Türkmenistany awtoritar rejimden halas edip halkymyza azatlyk bermeli. Sag bolun, eziz vatandaşlar.